Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğumuz soraptır. İnternette zinanların suratlarını paylaşmağı bolýamy diýipdir. Musulman doğumlar İslam'a göre zinanların her kime açık platformlarda adı näme bolsa bolsun Instagram ya başka bir zatdi umumy halka açık platformlarda şahsi suratlarını paylaşmak haramdır. Hususan hijabsız bolsa, bezenip suratını paylaşan bolsa günahı hasam agyrdyr, haramlygy hasam agyrdyr. Ve şuna razı bolýan ata erkek doğan äri bolsa äri, eger şu ýagdaýa razı bolýan bolsa we gözümýän bolsa, olar hem deýusdur. İmam Ahmed de Ömer radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem deyyuslar barada şeýle diýär. Salasatun faqad harramallahu aleyhimul cennete mudminul khamr vel aaq ve deyyus ellezî yukirru fi ahlihil khabas. Allah Teala diýär, üç kişä cennet haram edenler diýär. Arak keşe ene atasyna eziyet berene we maşgalasynyň binamyslyk etmegine razı bolýan kişä diýär. Deyyus musulman doğanlar namusyny ýitiren we öz ayal gyzlarynyň ahlaksyzlyk etmegine, ar namusa edep haya sığmayan hereketler etmegine razı bolup sesini çykarmayan we ayal gyzlaryny keseki erkeklerden gawynmayan kişidir. Hususan deyyuslarda gawynjanylyk diýilen zat ýokdur. Ana şol kişilere deyyus diýilýär. We deyyusluk uly günahlardandyr. Ol suratlary musulman doğanlar açyk saçyk, hijabsız, bezelgi suratlary paylaşýarlar we ol suratlary yüzlerce, müňlerce keseki erkekler sinleýär. Başka sahypalarda paylaşýarlar, onuň sahypasyndan alýarlar we başka sahypalarda paylaşýarlar. We her hili bolar bolaksız hapa ahlaksyz tesvirler ýazýarlar. Ol zenanyň gözelliklerini sinleýärler, bedeniniň boý syratynyň gurruny edýärler we şunam bolýar, göz zinasy bolýar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari Müslim'de gelen Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde diýär, fa zinal ayni an-nazar diýär. Gözüň zinasy seretmekdir diýär. Şunun sebäpkär kim? Şol suratlar goýan zinanlar. We eger razı bolup ruhsat berýän bolsa, atasy erkek dogany jinsi olar hem şunun sebäpkärdir. We musulman doganlar bu suratlary paylaşmak gününden beterläp barýar. Hemme suratlaryny paylaşýarlar. Aýalynyň gowrallygynyň başlap täze köýnegine çenni tapan zadyny paylaşýarlar. Akymyň uğruna özlerini oklapdyrlar. Şol pikirlenmän gidip barýarlar. Başgalar paylaşsa o biram şondan görýär, şoňa dennetjek bolýar, izinden gaýtalýar, gidip barýar. Harammy, halalmy? Ol musulmançylyk, türkmençilik arnamys ýatdan çykylgy. Şol laýyk alsa bolýar. Bir şol aşagyna bir zat öwüp ýatsa bolýar. Ol Allahyň razylygy, biziň musulmançylygymyz, türkmençiligimiz, edep, haya, o zatlar näme? Ýatdan çykylgyna sakda. Käbirleri şunu bilibem, hedidem şu hereketiň arkasyna alyp özüni aklajak bolýarlar. Diýen bolim nefsine agyr gelýär. Nefsine kıyın düşýär, bunu aýyrmaly, pozmaly, tahypasyny bedak goýupdyr. Näçe 10 san surata düşüpdir paylaşmak üçin içinden onu saýlap gowsuny goýýar, öz ýanyndan özüçe. We şu zatlar aýdylýar bolin nefsine agyr gelýär. Şeytanam beter ol erwedi şoňa owadan süýjedik görkezýär. Haky ajadyk görkezýär, gorkunjadyk görkezýär. Emma kabul etsegem etmesegem musulman doganlar ajikem bolsa hakykat. Şeýle bir misal berelim, musulman doganlar yani mesela has gowy düşünmekligimiz üçin şol bezeligi açyk saçyk suratyny goýan zenanlar, şolun ärleri, doganlary, atalary, şol zenanlarynyň aýaly bolsa aýalynyň, gyzy bolsa gyzynyň, şol zenanlaryň umuman adamlaryň köp gelip geçýän ýerinde durmagyna we insanlaryň şolary silnemägine razı bolarmy? Diýsen ki aýalyň goý plan ýerde adamlaryň köp gelip geçýän ýer we adamlar ene seretsinler, silnesinler. Ya gyzyň bolsa gyzyň goý diýsen mysal aýdýar. Razı bolarmy? Şunu diýeniňden gaharlanar. Razı bolmaýar, diýeniňden gahar geler. Emma gowja pikirlenseňiz musulman doganlar, internetde açyk saçyk suratlar goýmaga razı bolýarlar. Aslynda internetde sahypaňdan gelip geçýän adamlaryň sany, suratyny görýänleriň sany bir ýerde duranda seni sinlap geçjekleň sanyndan esse-esseken. Bir ýerde dursaň 100 kişi seni görüp geçjek bolsa, o taýda aýalyň gyzyň her hilek daraşyk geýipdir, bezenip goýupdyr, kraskaly her hilek suratlaryny paylaşýaňyz, onu belki müňlerçe, 10 müňlerçe insan görýär. Ol sahypalardan alban başga sahypalarda paylaşylýar. Ýa-ni diýişmeli on aşagyna her hile erwet ahlaksyz ol aýalyň zenanyň owadanlygyny gurrunlady her hil zatlara ýazýarlar. Ýani bir ýerde durandan näçe esse erwet ýagdaý aslynda. Şoňa gahar gelýän bolsa, bir ýerde durmagyna razı bolmaýan bolsa, buňa hiç hem razı bolmaly musulman doganlar. Emma näme insan pikirlenmeýär, bir tüslük yüzlöý garaýarlar şu zatlara.
Käbir adamlara bir ýöneköý zat ýaly gelýär şu zatlar. Emma musulmanda onlar edep hayan gidip nesillerin dargamagyna sebäp bolýan ýagdaýlaryň biri. Yani pikirlerini görüň, ene ata şey dip ýörse, her zadyny paýlaşýar, her zadyny goýýar. Birini yorgony şokda yatan suratyny goýanoklar, başga hemme zadyny goýýarlar. Ene ata şey dip ýörse, bundan önen çağa ertir kuň näme eder? Bu kapırlar görýäs ki, o gen görýäs näýe bular hemme zat sonmaýa çekinmeýär diýene şey dip gidýär. Şey dip başlaýar. Başy şoňa meňdeşdatlar bilen başlaýar. Soňa bandan şoňa barýar, hiç utanç çekinmek hiç zat ýok. Soňandan ýanka öwrülik gidýär, erwetdatlara öwrülik gidýär. Şonuň üçin musulman doganlar özümizde geleliň. Bu aýdylýan zatlar meniň şahsy pikirim däl. Bu aýdylýan zatlar meniň şahsy pikirim däl. Musulman doganlar biz amanatçy, borjumyz bilmeýän musulman doganlarymyza ýetirmek. Allah iman etdim diýen bolsak, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme iman ettim diýen bolsak, Allah Taala we Peygamberimiziň tawşyrklarynyň netijesinde aýdylýan gurrumlar şol. Musulman zenanyň libasyny nähilek bolmaly, musulman zenan daşaryk çykana nähilek bolmaly, kesekilek öňüne özüne nähilek alyp barmaly, aýatda näme diýilipdir, hadisde näme diýilipdir, ony aýry derste jik-mejik aýdyp geçdim. Oň hemmesini bärde men näme aýdyp durmaly däl, gerek kişiler şonu girip diňlesinler. Hemme delillerini aýdyp geçdik. Yani men öz pikirim däl, Allah Taala'nın aýdany, Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in aýdany we şoň netijesini ýetirýän musulman doganlar. Musulman zenanlar özlerini iyile güjöňlemeli däl. Musulman zenanlaryň näme haram erkeklere öz gözelliklerini görkezmeklik haram musulman dogan. İnternetde açyk-saçyk şahsy suratlar goýmak aňyrda dursun. Alimlerimiz bir agyzdan diýýärler. Zenanlar fitne fesada sebäp boljak bolsa daşaryk çykany ýüzüni nikap bilen örtme wajipdir diýýärler. Biziň Hanafi mezhebimizde hem şu şey diýip aýdylýar. Ol internetde paýlaşmak aňyrda durun, köçe çykanyna bir ýüzüniň gözelligi bilen owadanlygy bilen dikkat çekip fitne sebäp boljak bolsa ýüzüni örtmekligi nikap bilen wajip diýip ulamalarymyz bir agyzdan kabul edilýär. Makalan zatlar siz özüňiz pikirlerini berin musulmanlar onlar. We şol internet sahypalarynda ýanky suratlar durduğu müddetçe, keseke erkekler görüp durduğu müddetçe musulman doganlar şol suratlar goýanlara günah ýazylyp dur. Şol göz zinasyna sebäp bolup şu her hilek suratlaryny goýýarlar. Şol durdukça şolara günah ýazylyp dur. Misal üçin şol suratlar pozman ölüp gitse, kabrda ýatanan bolsa günäleri baryp durjak şolara. Şonuň üçin musulman doganlar nefsimizde agram bolsa şu ýalňyşlyga düşünüp ýalňyşlykdan gaýdalyn, toba edin. Allah Taala bizi ýalňyşyna düşünüp toba eden kullaryndan etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.